Bismillahirrahmanirrahim. Liyunzira ba'san şediden min ledunhu ve yubeşşiral mu'minin. Ve yubeşşiral mu'minînellezîne ya'melûnes-sâlihâti enne lehum ecran hasenâ. Fursat diýdigi bir wagt geçenden soňram öwüt alyp bolmaýar. Düýn sen şenbedi, şenbedi. Aglasaň, gan aglasaň, düýnki şenbe gelmeýär. Tamam boldy indi, gitdi, kyýamatda döwlüp gelmeýär. Gelse täze şenbe gelmeli. Wagt diýýärler, geçenden soňam öwrüp alyp bolmaýar. Döwregiňizi gözläň, 50 ýaşaş dädele bar. Aglasala. Aglasala, aglasala! Jan Hudaý, meň 20 ýaşymy ber diýsele, birje ýyl yzyna gaýdarlamy? Gaýtmaýar. Wagt diýýärler, geçenden soňram jubran napezir ki jubran napezir tamam bolýar. Wagt diýýärleri sagat baka gadyryny bilip bolýar. Eý dost, pursat seňki-meňkidir ha şu mahal. Wagt seňki-meňkidir ha şu mahal. Geçiräme wagtyňy. Hiý bolman ýüzünden hatm et. Bir aýdan Remezan aýy gelýär. Eý Hudaý-eý, Remezan aý, gijesiniň berekedi gündizinden başga, gündiziň berekedi gijesinden başga. Açyk aýdyp bereýin. Rejep aý şu mahal. Indiki geljek aý Şaban aý. Ahully öwýändirler Rejep aýy. Şaban aý öwýändirler. Heýwere hak gürrüň. Ýöne Rejep aýyň şo durşuny, Şaban aýyň şo durşuny üýşürseň bara, Remezan aýyň birje sagadyna-da ýetmeýär. Men size açyk aýdyp bereýin. Rejep aý ahunly öwýändirle hak gürrüň. Şaban aý öwýändirle hak gürrüň. Emma Rejep aý bilen Şaban aýyň ikisini-de üýşürseň, Araz aýyň sagat sekiz bilen dokuzyň arasynda-da ýetmeýär bereketleri. Öwder Remezan aýy gelýär. Eý, Kurany Kerim inen aýy! Eý, Gadyr gije şu aýyň içinde! Eý, günde gije taraw okulýar, günde araza tutulýar, günde selälik wagt turulýar. Selälik wagt, Allah Tagala bilen bendäň arasynda birje gyl ýanykly perde ýok. Birje gyl ýaly perde ýok, o-da Remezan aýda. Işte araza gelýär. Şu mahaldan Kurany Kerim okysaň-a, araza aý gönünersiň. Seläligiňi iýersiň, kamat diýýänçä keýp edip öýüňde Kuran okaýarsyň. Keýp edersiň. Kuran bilmeýänler näme etýär? Tesbi alýar, aý bäş-alty sany sanap ýatyp galýar. Mesjitde galýar, zatda galýar, turanda ow sekiz-dokuz indi namaz okymaly beýle şeý. Emme Kurany Kerim bilýänleň ýüze-ýüz Kamat diýýänçä keýp edip, ozal sofy bilen-de gürrüň edip goýýar, Gaýrat et, arada irräk kamat diý, metjide kärräk jowan ogul-da geler. Bolýa diýýär o-da, berekella! Kamat diýýänçä Kurany Kerim okyýar. Allahu ekber! Pygamber janyň ruhuny şat etdi. Ata-babasynyň ruhuny şat etdi. Enesiniň ruhuny şat etdi. Özüniň ruhuny şat etdi. Öýüni bereketden doldurdy. Şeýtdirip metjide barýar, namazdan soňram wagtyna görä boluberýär. Aý, ýüz gezek aýdandyryn, goý ýüz birlenji bolsun, näme şikaly bar? Ýaňy aradaý bir jowan oglan, kärger oglan gelip bir zat etdi, men özüm öz ahullygymdan utandym şony etmedigime. Näme diýseň-ow? Karger oglan. Arazaý tamam bolanda, Ahunjan men bir Kuran okydym, şony ejemiň, kakamyň ruhuna bagş et diýdi. Heýlem berekella, haçan okydyň diýdim. Onda ozal Kurany Kerimi Ahun Nädelden hatm etipdim diýdi. Şil Arazaý, eý muň aýdan kepini gözläň. Müň ýyl mundan ozalyň gürrüňi dä-hä. Bagyşlaň, garaçy oglan, türkmen garaçy diýýär-de Ahun molla dähiline, garaçy oglan, karger oglan, işläp beren oglan. Günde selälikde turamda diýýär. Türkmen deslap çaý içýär, soňurrak-da seläligini iýýär. Aýal çaý getirýär diýýär. Nahar getirýänçä 20-25 dagy wagt alýar diýýär. Günde bir para okyjyn diýýär selälikde. Araz aýy-da tamam boldy, Kurany Kerim-de tamam boldy. Şoň dogasyny etip bersem gowy boljak diýdi. Eý imanyňa döneýin seň. Eý seň berekediňe döneýin. Eý seň gabryň nuruna döneýin. Eý seň dünýäň Allajan saňa zamyn bolanyna döneýin. Hudaý Tagala Kurany Kerimde Kurany Kerime näme diýýär? Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Liyunzira ba'san şediden min ledunhu ve yubeşşiral mu'minin. وَيُبَشِّرَ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ أَجْرًا حَسَنًا Kurany Kerimi kaýýymen men size gaýýym edip iberdim diýýär. Biz ogul-gyzymyz medersä baramyzda, Oguljygyň gaýýem kim diýýär. Men dädesi gaýýem diýýär. Diýmeýäsmi? Diýýär. Hudaý Tagala näme diýýär? Men Kurany Kerim size gaýýym edip iberdim diýýär. Keýp edip öýüňizde Kuran okysaňyz, biliň ki Kurany Kerim siziň gaýýymyňyzdyr. Gürrüň öwürläp çöwrülemäýin, wagtym-da tamam boldy. Iki matlap boldy. Deslapkysy näme boldy? Men ahun jan toýumda bir hoş geçirjek gitdim, men toýa geldim, ahun gürrüň berip otyr. Ýok, çyn hoşluk şu toýda bar. Ruhuň hoş, ata-babaň hoş, Pygamber jan hoş, Alla jan hoş, ýüzüň nurly, öýüň bereketli, çyn hoşluk şu toýda bar. Emma hapa toýda, ýüzüň nuruny aýyrýa, kalbyň imanyna zerer berýä, öýüňden bereket aýyrýa, ata-babaň nahoş etýä, Pygamberi nahoş etýä, Alla jan nahoş etýä, gabryň bibat etýä, ahyretiňde bibat etýä. O toýuň hoşlugy bolmaz. Ikilenjisi näme? Günäde-de hoşluk ýok. Palany, ajap kän nefer dusty bar, sms-leşýär, habarlaşýar. Ýok. Şol adam, haram irtibatdaky adam dogasyndan lezzet almar, ybadatyndan lezzet almaz, namazyndan lezzet almar, ene-atasyndan lezzet almar, Mekgesinden lezzet almar, Medinesinden lezzet almar, imanyndan lezzet almar, ýöne palçyga batan ýanak bolup, Zor lejeniň içinde ömrüni geçirer, belkem Hudaý Taala ahyr deminde imanyny almasyn, almasyn, almasyn inşaallah. Ahyrkysy-da Kurany Kerimden irtibatymyzy üzmäýliň, Kurany Kerimi Allahy Züljelal biziň gaýýemimiz edip goýupdyr. Hemmäňize tüýs ýürekden teşekkür edýärin. Şu darganak zamanyň içinde Äpet zamanyň içinde, bolagoýçulyk zamanyň içinde ahun gürrüň berjekmişdik diýip, edep bilen, hormat bilen gulak asyp durmak hakykat imanyň alamatydyr. Hudaý Tagaladan tüýs ýüregimden isleýän, siziň hemmäňize ejri azym bersin, bererdem inşallah. Damat dost, sag bol. Allah Tagala saňa ýamanlyk ýüzüni kökezmesin. Gum düssanyň gyzyl bolsun, Hudaý Tagala geljek gelin menen, içeriň menen dünýe ahyr saadatda saklasyn, gözüň menen görüp otyň, ýüzlerçe neferiň haýyrlanmagyna sebep bolduň, biza derejäň hiç zat bilen çalyşma, inşallah kyýamat gün öňüňden ýalpyldap çykanda görersiň hemmämizde şaýat bolarys şonda inş. Ullaň biriňiz doga ediň damat dosa içerisine arkaň gözde döwrüň gözde edep bilen juwan dostlar. Hormat bilen gulak assaňa Hudaý Taala din dünýelerini abat etsin ýurdumyzy.